196-njy rete Sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Hop. Hany TikTok tarapdan bir has sorag bar bolsa maňa okyp beriň. Gaty gataňraja oky, gataňraja. Haýsy? Oşa ýaňky daýymyň bir närse diýip okatdypdy ýa. Ýagşylap okap ber ahun-da. Üç mertebe näme kul huwallahu okap beräý diýipdir daýym öňüne beren diýip kul diýipdir. Näme diýipdir? Kul huwallahu. Üç mertebe kul huwallahu ahad okap beräýiň diýip şo diýip bir haýyşt edipdir. Şeýlemi? Bileňdir. Şony şeýdip öwrenjek bolýamyka? Daýymyň üçünji güni bir närse sä diýipdir. Ökde bulam düşünişmändir. Häli häzirlikçe bir oglan gelýär düşünişýän onda hasam düşünişýär. Getir şony göräýeli. Haýyr men göreýin. Hop Instagram tarapdan da eger eýýämden soragyňyz zadyňyz bolsa eteşden ýazyp goýuň sorag ýazylýan ýeri bardyr. Inşallah bilsem jogap bereýin. Eger bärik barahym joft bolmakdan çirim gelme bolsaň efire. Instagram kän göteren-ä ýok ýöne. Ony tagaza berden goýuň inşallah nesip bolsa inşallah hak edeýin. Hany geldimi? Ýok hal gelen ýok ahun däde çagyrýan. Gelmese görä kän wagt aldy. Ola gelmeýärmi ýa hunda-da? Hop. Başga birini eger Türkmenistanly arkadaşlarymyzdan bolsa çagyraý. Hop, oça bolsa sen onda çykaberdiň, bolýamy? Bolýar onda Sen özüň çykanda belki manda başga biri tapylaryn gelmeklige. Hop, ştadan biri isleg beripdir, göreýli. Ýasamadym. Tada musulman doganymyzyň bir eden soragy şi. Papak geýilýä, ýa selle geýilýä. Ýa şoňa men haýsy bir zady ki kelläňe geýýärsiň. Onsoň sežde edeňde maňlaýyň ýere degmeýär. Oň şu sežde dogry däl ýaly. Gerek keselle bolsun, parh etmeýär, göräk çekmeli. Börük bolsa şu maňlaý ýeri boş goýmaly. Ta ki seždämiz, namazymyz dogry suratynda bolup düşer ýalak. O kitapda gelşi mekruh, o form dogry däl. Şu suratynda bölüňi ýa telpegiň bolsun, haýsy bir kelläňe geýen zadyň maňlaýyň ýere degmeklikden many bolýan bolsa, öňüne geçýän bolsa, hetmin gerekli ki şony şo suratynda dogrulap goýmaly. Hop, TikTok tarapdaky musulman doganlarym, birden-birden efire gelmeseňiz geliň. Tada bir näçe sorag beripdirler, ýöne hatyny okymak maňa kyn bolýar. Birden bir efire gelseňiz, okyp berseňiz şony. Tada bir musulman doganymyz rusy hat bilen ýazypdy. Şu bu Türkmenistança hatda galygly. Hama rusy da hat ýazdy ýazypdyr, bilýän. Hop, Nurdäde sen soragyň jogap berdim. Başga has bir görnüp duran sorag ýok. Bolmasa, bu gije-de bolar edaýyn bolmasa. Näle kem ýene bir musulman dogan gelse gelämeli. Göreýin. Salam aleýkum. Hany oglan sesim barýarmy? Salam aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Sag-aman otyrsyň? Salam aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Sesim barýarmy? Ahun näde? Sag-aman otyrmy? Ýagşymy ýagdaýlaň? Elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Meň internet ýaman zeýif ahun. Şeýlemi? Şu wagt sesiň gelip dur okyp ber. Eşidilýärmi sesim eşidilýärmi? Sesiň gelýär şu wagt hawa sesiň gelýär. Internetim ýaman. Şeýlemi? Ahun aga o sorag beren şeý diýipdir-de. Aha. Şu gün Kuran okyp ber aga diýipdir. Sesiň gaty besli boldy. Üçüne sebäp bilme. Hä şol dädemiň bir zadamyň üçi bolanlygy derekli Kuran okyp ber diýýämi? Hawa üç sadakasyny beren bolarla bi. Indi şoň üç gün bolanlygy derekli diýä bir Kuran okap berasaň diýipdir-dä indi. Men inşallah Kuran soram özüm okap inşallah ruhuna bagş ederin göz üstüne inşallah taala meň öz adatym şi Kuran okysamda namaz okysamda sogabyny bütin ummeti Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bütin pygambarla ölen adamlar diri adamlaň hemme ruhuna bagş etýär näme diýip şu kitapda gelşi Sen bir adama bagyşla, on adama bagyşla, müň adama bagyşla, Alla tagalyndan umyt bar diýipdir. Hemme kişä deňe-deň sogap bersin diýipdir. O taýdan men hem ol işi edip durun. Ýene inşallah aýratyn inşallah gözüsini inşallah okaryn inşallah. Ýöne menden nesihat ölümiz öldi diýip oňa bilmeýän aýy, gyrky, ýüzi, ýyly milleti üýşürip gardaşlam sadaka bermek. Peki kitap oňa milleti üýşürip bermeklige sadaka-da diýenak. Kitap oňa zyýafat diýýär. Ahunçylyk zyýafaty bar. Karyçylyň zyýafaty bar. Zyýafat diýýärler myhmançylyk diýdigi. Bu türkmen ilaty edilip duran muň hakynda gaty ýalňyş. Bularda sogap ýok. Ola öli ýaly hantama oňa-da gürrüň ýok. Ýöne şolara sadaka bermek bolsa adamlary çagyrmanjak. O töwereginde muhtaç bardyr, garyp bardyr, şolara bermeli. Hop, başga bir sorag barmy seň ýanyňda? Olam Ahun aga ýene bir şeýtdir, hamana Hazy aga diýip soragym bar. Şirk dünýä Barmy we toba etmeli diýipdir-de. Näme diýipdir ýene bir aýt. Näme sorag boldy men sesiň biraz asyl çykmady. Ýa başlardan okyp ber. Hamana biri şirk etse diýipdir. Nädip toba etmeli diýýär-de. Hawada Şirk diýenleri iki form bolýa. Şirki asgar bolýa. Eşidilýämi ahuna? Hawa hawa eşitdim hawa. Sorag şirkiň üstüne şirk eden adam nä form toba etmeli diýýäda. Şirk iki form şirk bar. Bir şirk bar şirki ekber diýilýä. Adamzady imandan çykarýa. Bir şirk bar şirki asgar diýilýä. Adam imandan çykyrarak ýöne etýän işiniň sogabyny batyl etýä. Hamana göz üçin namaz okaýar, göz üçin araza tutýar, göz üçin sadaka berýär, göz üçin sakgal goýberýär, göz üçin şo sorum etýän işini göz üçin etýär. Pygamber aleyhisselam şoňa şirk diýipdir. Buňa şirki asgar diýilýär. Bu-da haram zat, ýöne adam imandan çykarmaýar. Iman jaýynda ýöne şol eden işiniň sogaby ýok. Sogabyny batyl edýär. Oho, munda näme etmeli? Munuň munuň tobasy şu ki, etýän işiňi halyslamaly, Allah Tagala razy bolsun diýip. Bes şi, başga hiç bir zat däl. Emma ol şirki ekber bolsa, Hudaý saklasyn, Pygambarymyz hazyr-nazyr diýip aýtsa, öwlüýalar her ýerden çagyrsaň, özi eşidip dur, özi ýetişip dur diýip, hiç bir täwilsiz zatsyz, o Hudaý saklasyn, Allah Tagala gorysyn, Pygambaryň özi hemme ýerde Hudaý ýalak bar diýip dursa, hiç bir täwilsiz zatsyz bu küllen imandan çykypdyr. Ol adam imanyny, nikasyny täzelemeli näme şoň hakynda duýga, dogry duýga gelmeli, hazyr-nazyr Allah Tagala, Jelle Jelaluhu hemme ýerden hemme kişi sesini eşidýän Allah Tagala, oň şondan toba etmeklik gerek. Eger adam beýle bir duýgy bilen gitse, ol Allah Tagala gorysyn, ýagny Ol adam külen dünýeden biiman gitjek. Hem bärde türkmen il arasynda görseň ýa palany ýetişe bor, ýa palany beýde bor, ýa palany şeýde bor diýip täwil etýärler. Ha, otam ölen adamlary çagyryp, o-da öz nowunda oňa-da şirk diýilýär, kofr diýilýär, ýöne täwili bolanlygy derekli olara kafir ýa muşrik diýmek dogry däl. Ýöne şu taýdan etýän işleri oka bir günäkärçilik, onuň hem toba gelmekde gerek. Bu tada musulman dogan bir diýip sorag sorapdyr. Türkmen il arasynda nagt ahulla bar diýipdir. Nagdara üç-dört ýylda ahun bolýamyň diýipdir. Nagdarlarda on-onki ýylda ahun bolýar diýipdir. Muň näme parhy bar muň diýýär. Ýa iki etapda parh etýärmi diýýär. Elbetde şu wagt bar türkmen il arada bir dört ýyl, bäş ýyllyk okydyp suratynda bar ahyn bir Ahun bolduň diýip, şolarda sana goşmaklyk bar. Onuň kil okypdy häk etýänler bar. Ýöne gynansakda türkmen il arasynda şol hulasa ýylyň içinde bir sapar gelýän-de bar, bir aý gelýän-de bar, üç aý gelýän-de bar. Degdim gaçdym öz işi bilen gidip gelýänler-de bar. Hulasa başga şerikler bar, şo bilen bile soraň sana goşup goýberýärler gynansak-da. Ýogsam eger bir adam bitin dogry ahun boljak bolsa, ylmyna bir ynam edip bir dogry okyp dogry ahun boljak bolsa azyndan bir sekiz ýyl ila on ýyl okymaklyk gerek. O bi türkmen ilarynda şeýtýärler gynansakda bular bir hom ýüze galyp bir zat edip şu sana goşup goýberýärler dagy. Gynansakda soraň ola-da hulasa şeý pygambaryň täji başyndan ölinçä gara geýminde gerşinden aýranak Millete men ahun diýip millete fetwa bermäge durýa. Oça besa nagat adamlaň suratynda gumrah bolmaklygyna-da sebäp bolýar diýýär. Hop. Seň ýanyňda başga sorag barmy? Gözi ahun aga Ustady En-Nazi surasynyň nji aýatyny bir açyklap berersiň. Bular gelip ruhlary birek-birege kömek eder. Öňräk birisinde En-Naziýat surasynyň bäşinji aýatynda diýen ruhlar gelip birek-birege kömek eder. Şo meň delilim diýip. Hawa. Hawa gürrüň sure we-Naziatyň üstüne We-Naziati garka, We-Naşitati neşta, We-Sabihati sebha, Fes-Sabikati sebka, Fel-Mudebbirati emra. Ozal şy bütin müfessirleriň içinde Allama Beýzawi rahmetullahi aleýh şony ruhlar diýipdir-de. Ruhlar iki älem-jahanda tedbir etýär diýipdir. Hop, Allama Beýzawi rahmetullahi aleýhiň şu eden tefsiri bütin müfessirleriňkä garşy. Ýagny ters gelýär. Bütin müfessirler şony ferişdeler diýip mana edipdirler. O zaman ruhly diýmekligi muňa teferrut diýilýär. Teferrudyň hakynda ýaňky geçen gürrüňde-de geçdi. Ýa ony bölek gürrüň boldy, laýwa girmäkäk, günýalyma girmäkäk. Olary sylag bilen kenara goýmaly. Oňa gabyla kabul le okep. Ikilenjiden-de şol ruh diýip biri alanda bilen, ferişde diýibende gelir tefsirinde, ruh diýip alanyň bilen-de Hop, ruhlar kimiň emri bilen? Türkmende agyda näme? Musulmançylyk agydasy. Taňrysy diýerek başa gymyldamaz diýipdir. Hop, pygamberimiz diýýär şu wagt her adamyň töwereginde 360 däne perişde bar diýýär. Hoş 360 däne perişde. Taňrysy ýelek başy gymyldamaz. Men perişdeleri çagyryp bilmeýän. Perişdeler tedbir etýär diýip açyk tefsirine geligli. Perişdeler näme tedbir etýärler? Ýagyn ýagmaly, ýel ösmeli, ýer titremeli, haýsy bir zat etmeli. Kimiň emri bilen etýärler perişdeler? La ýa'sunallaha ma amarahum we ýef'aluna ma ýu'merun. Etseler perişdeler Allah Tagalanyň emrini etýärler. Allahdan buýrugyna çykmaýarlar. Pes onda wagty ki bütin mufessirleň tefsir eden tefsiri Fel mudebbirati emradan perişdeler bolsa, perişde-de Allatanyň emrini etýän bolsa biz perişde şo çagyrmaýas. Perişdelere sygynmaýas. Özde ba perişdele. Näme diýip şol ola Allaň emri bolmasa gymyldamaýarlar. On birinji aýat sure-i Ra'da barda oky, Ýahfazunehu min emrillah diýýär. Ynsanyň öwünden arda perişdeler bar diýýär. Allanyň emrine adamzady goraýarlar diýipdir. Hop, Allanyň emrine adamzady perişdeler goraýan bolsa, biz şo perişdeleri çagyrýasmy? Ýok. Sygynýasmy? Ýok. Bar perişdeler ha? Ýok. Adamda ki o dünýede o hury-gyzly bilen gardaş olar otada meşgul bolup ýatyrlar. Meni senden habary ýok. Bütin mufessirler sen bir tefsir bir şey diýipdir diýip, oňa etikat tutmaklyk, musulman dogan gaty bir ýalňyş ýagny. Ruhla diýip aýdanyň bilen-de, ruhla gelmeli bolsa Allaň emrine, Allatagalaň dessuryna, Allasyz ýelek başy gymyldamaz diýip sada beýle bir ters etigady orta oklamaslyk gerek ýa. Hop. Bu tada ýene bir sorag bolupdyr elbetde men bu tada sorag jogap bereýin. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem tarawany üç gije okypdyr, soram okymapdyr diýýär. Üç gije okýanlygy ki soram da ony okymadyk bolsun, ol jamaat suratynda. Pygamberimiz tarawa namazy üç gün jamaat bilen okyýar. Soram pygamberimiz gorkupdyr. Nämeden? Şol Allah tebarek we taala Rabbymyzyň Adatynda şeýle diýýär, Ummat bir zada gaýym dursa, bendeler bir zada gaýym dursa, şony farz edaýýar diýýär Hudaý Tagala. Pygamberimiz gorkupdyr, ummatyna şi tarawa namaz şurada jamaat şeklinde farz bolamasyn diýip, özüňiz okyň diýipdir soran. O şol tarawany soran, pygamberimiz özi okypdyr tarawa namazy, bütin aradada, pygamberçilik boýnunda, o zaman iki buýrulypdyr ta soň pygamberçiligine. Sahabalar şo bolup hemişe okypdyrlar. Siddigyň wagtynda şo bolup metjitde jamaat eden jamaat edipdir, ýeke okan ýeke okypdyr. Faruk razyýallahu anh Hazreti Omaryň wagtynda şo bolup jamaat okaýan jamaat, ýeke okan ýeke. Soň Hazreti Omar razyýallahu anh şony görüp, şu üýşmeleň çaşmalaň bolup duranyny görüp, Şonda hemmesini Ubeý ibn Ka'b razyýallahu anhunyň ymamatyna şo sondan bar olary dikip, 20 rekat tarawa sahaba ijma bolýar. Bütin sondan bäri hemişe metjitlerde jamaat okylýar ýaly. Näçe rekat? 20 rekat. Pes onda pygamberimiz o üç rekat üç gün okyp diýýäni, ol üç gün jamaat okypdyr, gorkupdyr, farz bolmaklygyndan terk edipdir. Soňra pygamberimiz dünýeden gaýdypdyr. Indi farz bolmaly diýen gürrüňde ýok. Şol hökümde sabyt boldugyny Şo Hazreti Omar razyýallahu anhu şu pygambaryň sünnetini ýamaşadan ýerine getiripdir musulman doganlar. Hawa bu gürrüňi çopar düşünmeli. Hop, başga bir sorag barmy siziň tarapyňyzdan? Özi ahun aga biri şu okuwçy okatýaňmy diýip sorag atypdyrda. Ýok dogrusy meň özüm okuw okydamak. Şo meň meň özüm hüjräm ýok. Şu suratynda bar ahym bir aýratyn bir mekan burdap bunu kime hüjür ýördüp başaraýyn ýok. O mende ýok gynansak-da. Elbetde ynam etýän ulamalarymyz bar. Türkmensährada-da bar. Töwerekde-de bar. Eger her kim okymana gelmeli bolsa döwlet üstünden öz düzgünleri düzüp-de gelse Gelibilse inşallah men oňa kömekçi bolaýyn ýöne. Bu taýdan ýene-de bir sorag bolupdyr. Sofçylyk tarykatlama Şeşdiýe diýýär, Sohrawerdiýe diýýär. Bu şoňa meňzeş sofçylykla şuň hakynda biraz açyklama berseň diýipdir. Dykgat musulman doganlarymyza, sofçylyk diýilýän zadyň özi näme? Şerigatda bir zahyr bar, bir batyn bar. Dehret kylmaklyk şerigatyň zahyry. Namaz okymaklyk şerigatyň zahyry. Araza tutmaklyk, haja gitmeklik, sakgal goýmaklyk, gürrüň bermeklik. Şerigatyň batyny näme? Şol işi Hudaý üçin etmeklik. Allah razy bolsun diýip etmeklik. Kepden gaçmazlyk. Alla töwekgül etmeklik. Sopçylyk diýenleri şu pygamberimiziň. Şol ugurda aýdan zatlaryny has ulamalar aňyrdan bir ýol edip gaýdypdyrlar. Onsoň şo ýol etmeklikde-de belli-belli arada ulamalar, eşhaslar şoňa baş bolupdyrlar. Ki, şu taýdan Allama Sohrawerdi rahmetullahi aleý, Allama Çeşdi rahmetullahi aleý, Goşa Allama ýaňky Molana Nakşbendi rahmetullahi aleý, şuny ýaly ulakanlar, onuň şol at şolaň adyna galypdyr. Ýagny Hudaý Tagalaňa ýakynlamaklykda, zikr etmeklikde bir tertipleri gurlupdyr, Kurana sünnete muhalafat etmäni, Zikri kalbi suratyndaky hadyslarda-da geligini, onuň şo ulakanlaryň adyna şola şo suratynda söýegilla. Eý şo türkmen sährada-da sen Amanlaň jamaatyndan diýmeýärler näme? Amanlahyň jamaty barmy? Ýok. Amanlahyň kimki jamaty bolar ýaly. Ony näme eýdýärler? Hä bir topar bedgat ýördüp ýörenler-de bar ortada. Hak ulamalar-da bar. Oň şu gapdalynda hulasy wideo zadyň üstüne biziň adymyz kän çykyply. Amanlahyň jamaty. Amanlahyň-da şähne mezhep ýogsa. Oňa sowçulyk ol atly aňyrdan pygamberiň sünnetine mutabyk bir getirilen bir hak ýol bar. Şo hak ýoly şol başlyklaryna söýenip aýdylýar. Şondan başga bir hiç zat däl diýýär. Hop, siz tarapda sorag barmy? Ony Mahun aga bir şey diýipdir, Allah Taala belli bir mekan bermeklik diýýär, şy dogrymy şy egri barada näme Hawa. Allah tebärek we taalaň hakynda mekan diýen zadyň manasy ýok. Allah Taala leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şon ýalak däl. Her bir zadyň mekany bar. Şu älem jahanda hiç bir zat ýok ki şoň mekany bolmasyn. Meger Allah jelle jelaluhu halygy mekan. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şon ýalak däl diýýär. Biz onda Hudaý Tagala biz mekan kaýyl bolsak palan ýerde diýsek, Hudaý Tagalany bir zada meňzetdigim bolýar. Bir mahlugyň sypatyny Hudaý Tagala berdigim bolýar. Ýa Kul huwallada gelýär, we lem yekun lehu kufuwen ahad. Meňzeşi ýok, taýy ýok diýip. Hiç bir zadynda, ne zatynda, ne sypatynda. Ozal ýöne türkmen il arada Allah Teala hemme ýerde bar diýilýär-de, hemme ýerde diýmeklikden ýer, mekan maksat däl. Belki Allah Tealanyň barlygy maksat, mewjudun bila mekan. Hudaý Tealanyň barlygyna etikat etmeli, mekany ýok diýýär. O zaman Allah Teala nirde? Ýaňky Akyde Tahawi bar. Ine şi meň arkamda şundan hem Hanefi mezhebiň ulamalary şoň şerh beripdirler. Şonda Akyly Tahawi diýenleri ol üç ýüzlenji ýylyň içindäki ulamalaryň ýazan ulam akyly kitaplary bütin ähli sünnetde-de kabul edilýär. Şo mezhep gerekýär diýip berenler ýa men selefi diýip beren şony kabul etýär. Şonda açyk geligli la tahwihi jihatu sit diýýär. Allah Tagalada jihet ýok diýipdir. Jihet diýenler näme? Sag, sol, depe, etek. Ýa bir gyýak dynda bolýar, beýländen beýländen, beýländen bilen alty jihet diýilýär şoňa. La tahwihi jihatu sit. Allah Taala jihet ýok. Ozal olar eke şu günki gün Allah Taala arşyň üstünde ýa ýokarda ýa depede ne pornumyz bilemzak bir zat diýip galy kebine odallamalary bar. Şolaň agydasy haýrul kurunda Ymam Tahawi rahmetullahi aleyhiň agydasyna ters. Ozal o-da beý diýeňde, ozal aýat getirer saňa Sümmestewa alel arş diýer. Istewa alel arşa biziň imanymyz bar. Biz wagty Allah Tagala bar, mekany ýok diýdik, biz arşdalygyny inkar edemzok. Hudaý Tagala biz arşda-da ýok diýemzok. Biz Allah Tagala ýani ýa bolmasa ýene hemme ýer diýmek bolýar-da. Hudaý Tagala mekany ýok. Ýöne Hudaý Tagala bar, ahim hemme ýerde bar diýmek bolýar-da. Ozal biz istewa alel arşa müňkür däl. Istewa alel arş Imanymyz bar, hemişe aýdylyşy ýalak. Bu şu istewa alal arşa garşy-da nagadar aýatlar bar. We iza säleke ibadi anni Eý Muhammed Mustafa, eger meniň bendelerim mende Allahdan sorasalar fe inni karib, men ýakyn diýipdir Hudaý Taala. We özünden habar berip dur, eşitmekligiň diýen zady ýok, görmekligiň diýen zady ýok. Ýa Sahih Buharyda hadys gelýär. Kybla garşy namaz okyp durkaň, öňüňe tüýkürme, öňüňde Allah bar diýipdir. Onam öňüňde tüýkürmeklik eger Allah Taala bar diýmeklik bolsa, bütin sep çekip durlar. Nagt adam namaz okaýar. Irden-irden seple bar. Biz Allah Taalanyň barlygyna ynanmaly. Mekany ýok Hudaý Taala. Istewa al arşa iman getirmeli. Ýöne istewa al arşa awala istewa al arşa muhkematdan ne, mutişabahatdan. Muteşabihat diýmek bu Kuranda bir lafz bar, palança manasy bar. Biziň ussatlarymyz, ulamalarymyz, asatidlerimiz istewa alal arşa ýigrimden derek mana beripdirler. Onda näme forum bilen istewa alal arşa şol karar tapdy ýa depede ýa bir zat diýip mana aldylar. O şoňa meňzeş aýtjak bolýanym, beýle bir duýguda elbetde bular bir hadysda getirýändirler. Ol hadysy jariýe diýilýär. Bir däne keniz şol Pygamber Aleyhisselam şondan soran şekilde Eýnallah, Allah nirde? Allah fis-sema diýipdir diýýär-de. Allah asmanda diýipdir diýýär şo keniz. O hadysda porum-porum rowaýatlary bar. Asly şo hadysyň hakykaty şo şo keniz lalmyşdyk. Pygamber muny yşara suratynda sorapdyr. Laldan-da soranda näme şu diline görä jogap berýär. Oň keplemedigi, yşara edenligi başdaky hadyslarda gelýär. Gynansak-da şy Allah asmanda diýip berende ýa arşyň depesinde diýip berende şu hadysda şu keniziň lallygyny adamlara aýtmaýarlar gynansak-da ýani. Şo suratynda aýtjak bolýanym Allah teberek we taalaň hakynda istewa alel arş bolsun, Her bir zat bolsun, Hudaý Tagala hakynda her näme gelipdir, nu'minu bimujarril elfaz, nä form gelinmese biz kabul edýäs, lä keýfe we lä ma'na, nä formda diýmeýäs oňa, mana hem bermeýäs ýagny. Hudaý Tagala şu öz aýdyşy ýaly biz şoňa imanymyz bar diýip-de şu gürrüňi şu tada goýmadan gawsy ýok. Asly selefiň agyzy. Şeýle bir sada bolsa Ymam Azama-da bir kep söýýändir-le. Bir heleý geldi Ymam Azamyň ýanyna Allah nirde falan diýdi. Bu kepleň-de biz tefsirini, açyklamasyny öz aklymyza görä düşünmeli-dä. Ummatda fukahalar bar, mujtehitler bar. Arka-arka gaýdypdyrlar. Şolaň aýdyşyna görä düşünmeli bolar. Ki olar şo kebi siziň aýdyşyňyz ýalak düşünmeýärler. Hop, bu tada ýene bir zat sorapdyrlar, namaz jemaatda iki rekatdan soňram, hawa, merde jelu sef mitune ba'de namaz hereket kune diýipdir. Özi eger sorag dogry dogry düşünen bolsam, bir adam bir sorag bir närsä öwrüp bir göräýin. Hawa, özi sen namaz okyp dursuň. Onsoň iki sep, üç sep namaz okyp dursuň. Öňki sepdäki adam zähret bolup çykyp gitýä. Sen-de dogşaň yzynda dur, sepde boş dur, şonda aýagyň ýere süýkäp bir, iki, üç adym nahaýat atlapdyr şoňa, şo suratda barypdyr, sepiň jaýyny doldurmaklyga şo suratda ne ejaza bar. Hawa. Hop, siziň tarapdan başga sorag barmy? Gaty hak etdi. Sesiň gelmändir asyl. Bir göreýin. Hop, muny ştadan men diýindireýin. Ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn. Hawa, başga bir geljek musulman doganlar belki ballamyň interneti gawy bolar. Hop. Namaza täjjüd nefl darhane sedaýy bolen jehriýe diýipdir hawa. Bu tada ýene musulman doganymyzyň bir soragy şy ki täjjüd namazy gaty okysaň bolýamy? Dykgat ediň özä gijäň bütin namazlary gijäň bütin namazlaryny sünnetini farzyny wutr wajybyny neflini jehr okymaklyk gawy bir özüň okaýaňda-da. Jähr okymaly diýende oglan-uşaga muzahym bolma, ýatana muzahym bolma, ýöne gaty okymaklyga ejaza bar. Gijäň namazlary, ertir namazy gijäki. Oşa suratynda agşam, ýassy, täheçjüt, ýa şo suratynda parh etmeýär, başga bir nefil namazam bar, äwwäbin. Şulary gawusy jähr gaty okymaklyk. Hawa, elbetde, ýaňkyny gözüň astyna salmaly-da, metjitde biraz jähr okyjak bolsaň, Täçi dokujak bolsaň töweregiňe muzahym bolmaly däl. Hop. Täze musulman ogul geljek boldy gelibilmän galdy. Bir göreýin. Hop. Näme ekenem soraglary gözläýli. Kesi der ferz bäde çen rekat berese namaz tamam beşe. Ferzi jüleými sen hormaly kiýaň jogap berdik şeýle dälmi? Esselamu aleýkum ustad rezaat ba hemi beççehaýy on zeni ke ze şir horde bergarar mişe hatta bi beççeýi bad çendom diýipdir. Süýt emmekliň hakynda men şuň hakynda kän ökdeçiligim ýok. Hawa şuny owadan bilemak dogrusy. Başga ussatlardan soran bolýan. Hop, bäzi basyda keleme-i mukaddese Allah der mesajid falan. Hawa. Tada-da musulman doganymyz metjitlerde kätile Allah, Allah diýip gygyryp, çygyryp suratynda zikr etýär diýmeler bar. Dogrymy şeýle bir teklip şeýle bir zat dogry däl gardaşlar. Biz şol ýaňky Seýfiýe doganlardan namda, Seýfiýe doganlardan şolar bilen şuň hakynda munazara etdik. Munazara kime gerek bolsa telegramdan gelse men inşallah ibereýin. Ýutubda-da goýugly. Aýratyn papkasy bardyr şol Seýfiýeli bilen munazara etdik diýip. We şo suratynda şo taýda şolara delil bilen aýdyldy keseliň şu tutýan jeleseleriňiz şony Hanefi mezhebiň ulamalary alty şerti bolmaly diýipdir. Şu surud okyp zat edip şo bir halata gelmişlik ýok zat diýýär sopçylykda. Elbetde şoň bir şaraýaty bar, alty däne şerti bolmaly diýipdir ki gynansakda alty şertiň palançasy şolarda ýok. Onsoň bütin şu wagt şu Seýfiýe doganlary keşf biz Zikretýär diýip suratyny gezip ýörler, şulaň alyp barýan jeleseleri diňe bu jelesäň-de gürrüň däl, dogry däl. Sopçylykda möhüm zat iki zat. Biri etigadyň saglam bolsun, bir-de logmaň dogry bolsun. Sopçylygy keşwa şula alyp barýanlar, gynansakda aýy, gyrky, ýüzi, ýyly. Hanefi mezhepde ýa haram ýa haram hökmünde. Bular baryp şony iýip ämin diýerler. Sopçylyk neýlesin onsoň seni? Nirede sopçylyk? Etiqada gerek galsa-da, Hanefi mezhep boýunça, Ähli sünnet boýunça ymamlaryň öz agydasy diňe bir Hudaýa sygynmaly gaýypdan, Alladan gaçany gaýypdan çagyrmak dogry däl. Gynansak-da bular ýa öwlüýä, ýa falan ýetişe bor diýip suratynda ýalňyş bir duýgular bar. Bulaň etişi gaty ýalňyş, sowçulyklary hem gynansak-da dogry däl ýaly. Hop. Täze musulman doganymyz gadymy soraglaryň birini sorapdyr. Bu soraglar indi köneldi, köp adamlar muny düşünişdi, ony-da men elbetde musulman dogan eşiden däldir, aýdyp bereýin. Ki ruhlar penşenbe güni öwrüp gelýärmi diýerler diýýärler. We-de şuň hakynda bir kitap bar. Dakaýygul ahbar diýýär adyna. Şu Dakaýygul ahbar diýen kitaby menem okyp çykdym. Şoňa garşy şonda bar şu gürrüňde ýok diýene teretde beripdir aňyrsynda düýp ýok. Bi esas keple. Hanefi mezhebiň öz mu'teber kitaplary zatlarynda açyk geligini ruhlar öwrüp gelmeýärdi. Adada-da bir Türkmenistançy molla bilen şoň bähs boldy. Şol wideony inşallah apparatda biz goýduk erte inşallah men aýdaýyn tiktokda-da goýdullar. Ýaňky ol ýutubda-da goýarlar inşallah. Ol şol etikat Hanefi mezhep boýunça dogry däl. Ruhlar ölenden soňra nirede? Alem berzahda. Abdy Ýakup tagtynyň we tefsirinde gelip şu. Ynsan ölüp dünýäden gitse, ynsan bilen dünýäň arasynda nahaýat möhkem diwar bardyr diýýär. Ýa jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýen jaýda bolar diýipdir. Başga inçeme mu'teber başga kitaplar bar. Abdy Ýakup tagtynyň kitaby jaýynda. Bir etikat dogry däl musulman doganlar. Hop, Tik Tokdaky musulman doganlar birden biriňiz gelseňizmişdik okyp berseňizmişdik nagadar soraglar bar bu taýda. Birden biriňiz geliň. Efire geliň inşallah. Allah razy bolsun diýip geliň Allah taala ejriňizi bersin. Depede kän soraglar gelegli. Ine biri geljek ýaly bolýar göreýli. Ýaňky musulman doganymyz sesi owadan bolman galdy. Ýa Allahym. Hop, hadi ýene bir sorag. Ahun diýip kim? Ahun aga şi şeý diýýärler şi medisinskiý spirt barda. Näme? Ullansaň bolarmy diýýärde dogtoryň lukmanyň bir dermanhanada berilýärde o. Näme berilýär? Şo spirtda şony ullansaň bolarmy diýip sorag etipdirler. Şu spirt diýeniňe men düşünemok näme şo? Düşündik boldumy ahuna? Spirt diýeniň näme? Şoňa düşünemok. Sesim barýamy? Seň de sesiň gelip. Eşidýän wagtyna. Şu wagt sesiň gelip dur. Sorag awudan çömesi spirt diýeniň näme? Eşidýämi? Hawa. Şu bir o lukmanda da ullanýar-da. Şo igne urjak bolanda şondan çalýandyrlar bir. Ha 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 boldy boldy. Sorag sorag spirt diýýäňiz siz oňa biz alkol diýýäs. Biz spirt diýýäs-da. Hawa spirt diýýä. Şo igne urjak bolýar-da şonda öňünden çalýandyr. Hawa hawa. Ha düşündim. Bolýa sorag şoň üstüne ki alkol bar alkol arakda şerapda alkol bar diýilýär-da. O dükderçikde-de alkol çalynýar. O şu dükderdäki çalynýan elkül-de harammy? Ýok, o haram däl. O içgiň elküli haram ki porsyp barýar, akyp barýar. Bu-da bir dawa şeklinde, bu bir derman şeklinde bejerilen zat bi. Dükderdäki çalynýan ispirt ýa elkül, o imanyňa degenmän haram däl. O bir dawa-derman şeklinde. Ol içgiň elkoly bar, spirti bar, o haramda, munda bir irat ýok diýen. Bu taýda musulman doganymyz sorag sorapdyr ki, bir ahun agam biri aýtdy diýipdir, meň pirim dişini Allah Tagalaň gördi. Mümkinmi? Hawa musulman doganlarym, Allah Jelle Jelaluhuny bila teşbih, biduni keýfiýet köp ulamalar dişinde görügli. Kime oň delili gerek bolsa, meň ýanymda delil bilen ýazgylja bar, birde, ikide ençeme ulama şo gepi aýdygly. Ha ol gaýrymümkin zat däl. Hop. Başga sorag barmy ýanyňyzda? Sorag okyp beriň. Ahun aga ýene bir şeý diýipdir. Şo ýaňky alkol diýeňde şo miweli içgilerde şoňa goşulýar diýipdir-de hamana bir prosent iki prosent ýalak şo ýagdaý nähili bar diýdi-de. Hawa eger Miweli hawa suwlara eger goşulýar diýdi. iýgilere içgilere daşynda ýazgyly bolsa alkol goşugyl diýip ola halal däl. Hawa ol şol ol alkol şo ýaňy iýip içmeýän kişi ol. Şoň ady-da haram käni-de haram. O dogry däl. Ýa Rabbel Alemin. Taýda musulman doganymyň sorag sorapdyr. Ýa Allah diýmäň ýerine Ýa Resulullah ýa falan diýmeklik dogrymy diýipdir-de. Dikkat ediň musulman doganlarym. Hanefi mezhebiň alymy Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmuatul Fetawa Hulasatul Fetawaň gapdalynda ýazylan kitap. Özi aýratyn bir kitap mende bar. Gapdalynda ýazylan kitapda bar. Hulasaly Fetawaň gapdalynda, şol bütin Türkmenistanda bar kitap, dördünji jildinde 334-nji sefesinde şuň hakynda gürrüň bolýar, şu taýda nazarylar bar. Oturany oturany ýa Resulallah, ýa Weliýallah, ýa falan diýip, şu şu gürrüňi orta oklapdyrlar-da. Onda o diýipdir, Oturany oturany ýa Resulallah, ýa falan diýip çagyrmaklyk Ýa şo bir aýtmaklyk bir hindulaň adaty diýipdir-de. Hindulaň adaty diýip. Belki Kuranda gelşine görä 193-nji aýat galyban sureýi Al Imran Allah Taala imanly adamlar ellezine ýezkurunallaha kyýama imanly adamlar Allah Taala ýatlaýarlar dik duran ýagdaýynda diýipdir. We ku'udan oturan ýagdaýynda. We ala junubihim ýatan ýagdaýlarynda. Hudaýlykly adamlar Kuranda Allah Taala öwende oturan bolsun, turan bolsun, gyşaran bolsun Hudaý Taala ýatlaýarlar. Pes onda ol oturanda oturan diýýänki bak şopam ýa Resuly ýa falan şeýdip oturyp etýärler bi hindulaň adatynda bu musulmanyň asly şähne däl bu küllen najaez dogry zat däl diýýär. Hop siziň ýanyňyzda başga sorag barmy? Hop. Tak ahun aga bir göreýin. Ýaňky oglan şo Allah Tagala bir mekan bir has etýärler-ä şoň kän kabul edesi gelmäpdir-dä bi. Hawa. Ähli sünnetiň akydasy diýipdir, dört mezhepde-de şu ýagdaý diýipdir-dä. Pygamberimiz Allah Tagala şu arşyň üstünde diýen şu duýguda gelip beren oglan bolmaly-la bi. Onam Ähli sünnetiň dört mezhepde-de şeý ýagdaý diýipdir-dä, indi şony kabul edesi gelmäp dur-da indi. Wede gardaş, ähli sünnetiň dört mezhep boýunça dört Şony aýtdy-da. Hawa, şony aýtjak bolýan wede. Ähli sünnetiň dört mezhep boýunça diýip sen aýtýarsyň. Şi, inerki meň arkamda Henefi mezhebiň kitaby bar. Arka-arka gelen kitap bar. Arka-arka gelen kitapda-da şol Haýrul Kurundan, fukahalardan, Ymam Gazalydan, Allama Nebewiden, ondan, mundan bütin işini alyp gaýdypdyrlar. Şuny aýtjak bolýan welin, bir tarapda bir rowaýatlar bar, biziňkini täýit etýär. Bir siri rowaýatlar-da size täýin beripdir, siz, siz özüňki şo dogry diýip aýtýarsyňyz. Ştada kimiňkini kabul etmeli? 115-nji aýat, ine öňümde duran müşrik. Sure Nisa barda oky. 115-nji aýat Sure Nisa barda oky. Allah Taala we men yuşaqiqir rasula Her kim pygambere ters dursa diýipdir. Min ba'di ma tebeyyene lehul huda. Hidaýet şoňa belli bolandan soňra, muňa indi gürrüňimiz ýok. We ýettebi gaýre sebilil mu'minin. Imanly adamlaryň gelen ýolundan başga bir ýola taby bolsa diýýär. O imanly adamlaryň ýolundan gitmeli diýipdir şda Hudaý Tagala. Imanly adamlaryň ýoluny içinden fukahalar şu aýatdan ýaňky ijma sabyt etýär. Dört mezhep diýýär sen. Hop dört mezhebe aňyrdan ehli sünnet eş'eri maturidi bolup gaýdypdyr. Eş'eri maturidi-de bir ýüz ýylda, 200 ýylda, 300 ýylda, 400 ýylda bütin ehli sünnet ýüzde 95 bäşi eş'eri maturidi. O şu imanly adamlaryň ýoly şu. Hop ştada biz ýüzden 95 bäşiň akydasyny kabul edeýlimi? Ki Allah Tealaga mekan ýok, Allah Teala jihet ýok. Ymam Tahawi şu siziň bilýän rowaýatlaryňyzy Ymam Tahawi bilmäpdirmi? Ymam Ebul Hasan Eş'eri-de Haýrul Kurunyň adamsy. Ymam Maturidi-de Haýrul Kurunyň adamsy. Ymam Tahawi ki şoň akydalaryny kabul etýär diýip, şony ders alyp dursaňyz, we şu kitapda la tahwihi jihatu sit diýdigini, sen şoň jogabyny maňa getir. Oň gürrüň aça-aça belli bolýar. Siziň sözüm ýygnaýyn özi. Biziň daýanýanymyz ummat. Pygamberimiz özi diýipdir, yhtylaf bolsa, araňyzda köp yhtylaf bolar diýipdir. Yhtylaf bolanda näme ediň diýipdir? Wa aleýkum bis-sawadil a'zam. Ummatyň köpüne taby boluň diýýär. Ummatyň köpi kim? Ummatyň köpi Eşeri Maturidi. Size de, açyk gürrüň. Men gasam içip aýtýan. Ummatyň köpi sizde. Elbetde. Eşeri Maturidi diýende, o böküp ýören sofi bir zat, öwlüýäni çagyryp ýene bir zat edip, ola däl maksat. Dört mezhebiň ol bütin delil bilen düzen mezhepde bar adamlar bar. Şol aňyrdan gelen Eşeri Maturidi. Bärdäkile men Eşeri diýip bedgat edende biz oňka dogry diýdigimiz däl. Seňkini kabul edeýinmi ýa ummatyňkyny kabul edeýinmi? Pygamberimiz ummatyň köpüne taby bol diýipdir. Köp siz-ä däl, köp biz, kimiňkä taby bolaýyn? Sen delil diýýärsiň. Sen delil, seň deliliňi kabul edeýinmi ýa ummatyň delilini kabul edeýinmi? Onsoň şu taýdan gardaş, men hemişe şuňa meňzeş zatlarda soňky sözüm şi, doga et. Ýa Allah meni haka hidaýat et diýdi. Inşallah ak güne çykarsyň inşallah taala. Bu taýdan men bir sorag okaýyn. Hop, bu taýda isprit zat parh etýär, parh etsin, onuň bir kän häkisi ýok. Hiç bolmasa dawa dermandan içip edilýär, ha. Hop, ussat sen nebşi gabr kafir baraý jüsü tala. Kafirin gabryny gazmaklyk. Gyzyl gözemeden çüri. Muny men bilemak. Sorama bolýar, bilemak. Hawa. Bu taýda-da bir diýipdir, bir adam özüne pir tutunmasa, pir şeýtan bolýar diýipdir. Ýok, gardaş, pir tutunmaklyk mustahap. Hak pir tapsaň, şoňa gol beripdir, şoň hytmatynda bolupda, şoň ýanynda bolupda, şoň tälimatyndan tälim almaklyk mustahap. Pir tutunmaklyk farz ýa wajyp bir zat däl ki, oň gapdalyndan mana hem oň piri şeýtan diýip aýdylar ýaly. O kep dogry däl. Hawa, hop, bu-da geçdi. Şeýle hem görýän bir sorag da bar. Hawa, hop. Hop, seň tarapyňda sorag barmy? Ýahun aga stadiona kän sorag tapman otyryn. Şeýle. Boluşan ýalakda sorag. Aýa tejawuz bi zenani şöwherdani ki der jeng şöwherşan koşte şode passohgu başid. Düruk ne Lutfan, şeýlemi? Nesihat beripdir, jogap ber diýipdir, bolýa bilýänim aýdaýyn, ýalan nallama diýipdir-de. Dykgat ediň öde, bu sorag nämäň üstüne? Sorag edip dur. Ki jeň bolup dur diýýär. Näme eken şo Gazada jeň bolup dur, Afganistanda bolup jeň boldy, Pakistanda bolup jeň bolup dur. Jeňde aňyrdan heleýine. Keniz alynýar, tutulýar, keniz alynýar. Onsoň şolary heleý edip almak dogrumy ýa dogry dälmi? Howala şuny bil. Keniz ýa gul berdi etmeklik yslamyň kanuny däl ol. Ýöne yslamyň gelip orta döreden kanuny däl, ol awaldan yslamdan öň içerde barmyş. Bula bir. Ikilenjiden-de, sen şu soragy bizden soraýaň, kafirler şu wagt bizden urşup durlar, Gazzede, o tada, bu tada. Ençeme aýal-ogullarymyzy zyndan edip, zat edip, sen şu kafirlerden-de sora şuny. Siz ikiniz musulmanyň çagasyny alýarsyňyz, aýal-oglan şona, şufaryň zulum edip, tejawuz edip, zyna etmeklik dogrumy ýa dogry däl? Diňe bizden sorama, olardan-da sora. Hop, indi Şol indi biz amana Amerika bilen uruşdyk, Iňlis bilen uruşdyk. Ýa gadym Iranly bilen musulmanlar uruşypdyr, Rumylar bilen musulmanlar uruşypdyr. Onsoň şu sada garşy-garşy çykyp basýarlar bir-birini. Biz aýdaýly ki, musulmanlar basdy. 500 däne heleý aldylar, 500 däne erkegi-de aldylar. Hop, jeň afa-tafa boldy. Näme Beli. Awrasyny bilmese, gul-gyrnak, ol bir zenanadan alýarlar, ki şu jeňde hakyt garşy durýarlar, gelip şu erkekleriň ýanynda şo şäherde, şo taýda kömekçi bolýarlar. Ol aňyrda obada, dümende ýaşap gelen, jeňe goşulyşman gapdalda ýatanlara hiç zat diýilmeýär. Yslamyň jeňinde tabşyrygly zenanlary öldürmeli däl, oglany öldürmeli däl, garryny öldürmeli däl, şo ybadatgäni ýykmaly däl. Şu gürrüň owal bar. Kimi keniz aldylar? Şol jeňde erkekleriň gapdalynda haý gelip garşy duranlary keniz aldylar. Hop. Olar näme etýärler? Kafirler. Olaryň arasynda bar-da şu wagt ençeme şu wagt esir boldular. Azat etjek bolýarlar, bolmandy, ýa azat edip durlar. Olar-a işe tejawuz. Işi zulum. Işi hyýanat. Şondan başga işi ýok. Öwçe şitdi soraglarda sorag bor. Ýöne biz näme etýäs? Yslamyň şaly düzgüni şi ke hop şi bäşi den heleý, bäşi den erkek. Bular biziň ganhor duşmanymyz. Bular näme diýdi? Azat edip goýbereýlimi? Muny hiç bir akylly adam aýtmaz-a. Nähili azat etjek muny? Dogany öldürildi, adamsy öldürildi, ogly öldürildi jeňde. Ganhor bi. Gan duşmanymyz şular. Hop goýbermeýäs. Näme diýdim? Zyndana salyp bäşe heleý aýla, bäşe erkek aýla, öldüreýlimi şeýdip, çüýrüdeýlimi, şaly ömürler köýdürmi? Nagadar birehimçilik. Nagadar birehimçilik. Işledeýlimi, horlaýlymy, ýenjeýlimi? Bu da bir ynsanyýetden daş. Näme diýdim? Yslamyň düzgüni şi, şular bolmaly ynsan gözleýär. Ýani ynsan eke Hudaýyň aýdandan, Hudaý tagala gullugyndan çykypdyr, bize gul bolupdy. Näme etýär yslam gelýär, şuny paýlaýar. Paýlap-da tabşyrgy berýär. Öz ýerinden iýdirersiňiz, öz içeniňizden içdirersiňiz, öz geýeniňizi geýdirersiňiz, horlama hakyňyz ýok. Hop, Sen indi bardyk mesele jinsi gatnaşyga. Jinsi gatnaşyk diýip duran zadyň heleýe-de gerek, erkege-de gerek. Oňa-da gerek, muňa-da gerek. Saňa näme adam düşýär arada? Yslam şuny aýtýar. Şuny musulmanyň çagasy ýaly musulman öýünde ýaşap diýýär, iýenden iýýär, içenden içýär, ýatanda hemme iýmeli zady bilýär. Ozal Zenanasy bolmaýyn diýýär. Wah, zenana bolmaly şu ýerde. Zenana ärsiz gelsin bu. Ärsiz gelse onda geregi bar. O näme etsin? Zyna etsin nowzubilla gidip. Ýok. Şu hulasa adamsyň zenanasy bolýar. Eger şo bilen düşekdeş bolupda, oglan boldumy? Oglan gören güni azat bolýar. Ýamaşadan azady berdi. Goşa arada musulmançylyk şoňa kök edilýär. Musulmançylyk öwredilýär. Köp keniz musulman bolýar. Bu arada ençeme bahanalar bar. Bir-birini öldürse, bilmän öldürse, ýene bir zat etse, keniz azat etmeli, keniz azat etmeli, gul azat etmeli. Bular üstünde doly azat bolýarlar şular. Onam Aýtjak bolýanym, bi sözüň gysgasy, yslamyň goýan düzgünine awaldan barmyşdyk, yslam gelipdir, şuny aňrybaş bir edalat bilen, gawulyk bilen berhurd edipdir gardaş. Her kimiň gürrüňi bar bize, ýa Pygamber Hudaýsalam Hezreti Bibi Aýşany alypdyr, hawa, dokuz ýaşynda alypdyr, hawa näme onda, saňa näme? Saňa näme agram düşýär? Bir dokuz ýaşda akyl balyk öz razy bolup pygambere gelipdir. Saňa ne agram düşýär? Damat razy, Ärus hanym-da razy, saňa näme? Saňa ýetipdirmi şoň gürrüňi? Dogry aýdýaryn, Bibi Aýşa pygamberden soňra 48 ýyl ýaşapdyr diýýär. Hiç wagtda pygamberden ençeme hadys aýdypdyr pygamberden. Emma hiç wagtda pygamberden narza bolup, ýa atasyndan narza bolup, ha men süparym, dädem, oglan kam salam diýip berip diýmäpdir, siz nädip gelip ýaňy? Burada bir zat bar. 1400 mün nawal gyz oglanlar 9 ýaşynda ho, men diýip duran adam o tada bar ahyr. Düýäň süýdüni içip berende salym iýip bilýär. Sonra sözüň gysgaça. Hop. Kasym soragyň barmy? Iki soragym özümden çykýar-da. Oglumyň biri şu Kuranda sejdeli aýatlar bolýar-a. Sejdeli aýatlary okyp gidipdir, hatym edipdir-de her hal. Indi bize şu sejdeli aýat bolýar okan okanlygyny bilenok. Indi diýýär meň boýnuma wajyp bolýarmy diýýär. Şo şu sejde tilawat sejde etmäne diýýär-de, şo kazasy barmy diýýär-de. Hawa weli haýsy bir adam Kuranyň aýat sejdesini okapdyr. Kuranda Henefi mezhebi boýunça 14 däne aýat sejde bar. Kuran başdan aýak çykypdyr aýat sejde barany bilmäpdir hawa. Bilmesizlik ozur däl. Kuranyň haýsy bir aýatyny okan bolsa şo mugdar sejde kitap boýunça şoň boýuna wajyp bolýar. Ondan soňra şu 14 däne sejdäni aýratyn aýratyn eder. Aýratyn sejde etmesi iki tertip bar. Bir dik duran ýerinde ýüreginden şu sejde telawat edip, Allahu Ekber diýip gitýär, sejde etýär, oturýar, bir boldy. Ýagny ýene galýar, ýene sejde, ýene galýar, sejde. Ýok, hemmesini oturanjy ýerinde etseň, o-da bolýar. Oňa muşkil ýok. Şol mugdar sejde ki şo boýuna wajyp bolupdyr kitap boýunça şol hetmi suratynda şony ýagny kaza etmeli ýa. Hawa. Ahun aga ýene bir sorag bereýin bir wagtyň alanyň. Hamana oglanlaň biri bar bi kafir milletiň kafir milletiň elinde işleýän bolmalyda. Ony bu kafirlerde näme etýänmişdik hamana şu doňuz saklaýanmyşdyk. Onam şoňa iým zat bermeli bolýa şonda şo başlyklary şo kafir başlyklary şo aşagyndaky musulman oglanlara şoň iýmini şoň ýatagyny arassalatýan bolmaly. Şu ýagdaýda näme bolar diýýärler. Hawa-da, musulmanyň kafiriň elinde şerigatymyza ters däl zat bolsa, plastikdendir, sagatdyr, ýene bir zatdyr, belki etýän işleri bardyr, ýehudyňky, mesihiňki, ermeniňki, haýsy bir kafiriňki. Olary işlemeklikde aýyp ýok. Bärde Şerigada ters zatlar bar. Dükanda işleýän arak satdyrýar. Dükanda işleýän doňuzyň etini satdyrýar. Dükanda işleýän şoňa meňzeş ýene bir haram iş etdirýär ýa doňuz sakladyp ber. Bular musulmanyň şä'ninde däl. Bular musulmana hiç gelşikli zat däl. Şonda etýän gazanjyňda hiç bereket ýok. Näme etsin? Elinden gelýän bolsa, elinden gelýän gazanjy haram diýip men ony bilmedim dogrusy. Ýöne şol işde bereket ýoklugy belli. Näme etsin? Başarsa çyksyn, şu wagtyň özünde çyksyn, başga iş tapsyn. Başarmaýarmy, hemişe işde dursun, Hudaý Tagala ýalbarsyn, Allah Tagala başga bir işde dilesin, Hudaý Tagala işini asan eder. Hawa şeýle. Allah Aga bärde bir görünip duran sorag da ýok. Tasym bir menden bir gözläp çykaýyn başga bir sorag barmy? Näme? Tada musulman dogan biri hukmy busideni muaderzen diýipdir. Gaýyneneňi awşamaklyk diýipdir-da. Dykgat ediň özi Henefi mezhep boýunça gaýynene bilen körekeniň arasynda bir ýaman bir ýagdaý bar. Ýagdaýy şi, Bir körekem barýar, gaýynenesiniň elinden tutýar, ýa awşaýar, haýsy bir ýagdaýda. Şonda şoň şehwet, ýaňky gabat ýeri-de, düşünişiň aýtýanymy, şoň şehwet ýeri gymyldasa, men kitapda gelen zat aýdyp bereýin, owal gymyldap dur, öňküden-de güýjüli gelse, şol adamyň aýaly şoňa üç talak bolýar diýen gürrüň bar. Egerçe munuň üstünde şol ulamalar heniz ona başga gürrüň edip durlar, höküm biraz gowşatdyr, ýöne fetwa barana. Onda şu taýda mundan gaty göwrä çekmeklik gerek. Gaýynymyň salam aleýkum aleýkum. Gaty türkmenler şeýdip. Salamlaşaýyn şeýle. Şu gaýynenem şu mähremim ýöne şo bir hatary bar. Şu hatara men çukura gaçamaýyn diýip edileni şu. Şu suratyndan bir gaty göwräňi çekmeklik gerek. Hop. Sada göreýli. Ýa-da kenem. Hop. Hudaý şuma ahunda hususan şuma a Dörög diýdi. Musulman dogan näme ýerden aldadyň? Sada biri gelip dur, aldaýaň diýdi. Dogan men nirede aldadym? Isbat edip däldir men. Meniň gürrüňimde, zadymda hop adamzat da isbat etmeýän ýok. Ýöne nirede aldadym gardaş, gel sabyt et. Sabyt et inşallah. Hop. Hop, kesite näme? Hop. Sada bir hem gözleýin, başga sorag barmy? Näme sen? Türkmen heleý almak. Henefi mezhepde näce? Zen türkmeni gerekden belet hesap düşe. Peygamberden zen türkmen gerekdi. Kardeş başa sorag tapmadyň mı sorag? Peygamber türkmen heleý alypdyr diýip sorýar, bilýäňmi? Türkmen heleý almak diýipdir hamana bidgat bolýar diýip dur. Allah towfik bersin saňa. Hop. Gaty gözümde Allah sana hayır etsin. Käbir adamda bilýäňmi, ahun molladan eset ýamanlyk görüpdirler. Bunun ahun mollany ýigrenipdirler. Ýok gardaş, her milletde gawsy eke bar, dükderden size şu reşwet alyp bererler. Her milletde bar. Gawsyny tapyň her millet. Gawsy her jemaatda bar. Hemmesini bir göz bilen gözlemek dogry. Ha bu gije bolar edäými? Näce inşallah? Tutardan bir Instagramda jokla jokla Bu da bolan kardeş. Bu da bir bir tane golaylap bardy. Bir tane golaýlandy, gat etýär. Inşallah bolar edäými? Bolýar. Endikçe bolýar. Allah ýaragym bolsun. Saňa saňa ýarsyn. Allahdan Assalamu Aleyküm selam ve rahmetullah. İnşallah seyir edip koyar inşallah. Aleyküm selam. Aleyküm selam.